Kadirli vatandaşlar, salam mehriban izleyiciler. Men şun gepleşigimi azatlyga çıkarılan benniler barada aýdasym elýär esasanam biziň sunma diýişgärimiz, söýgüli bagşymyz, bütün halkyň söýen bagşysy Pelwan Halmuratov barada aýtmakçy. Birinciden gözüň aýdyň diýesim elýär ähli dogan garnaşlaryna, ähli ýakynlaryna, dost ýarlaryna gözüňiz aýdyň. Pelwanyň özüne de ýüzlenýän gözüň aýdyň sagaman gelipsiň. Inni ýene bir aýtjak zadym şul oglan hakyny men muň özüni tanamok, emma ýüreginiň akdygyny, ýüreginiň päkdigini bir ýerde göz ýetirdim. Olam 2009-njy ýylda Amerika gelip muhtuna konsert berip gitdi. Şu ýerdäki türkmen maşgalalaryna, türkmen halkyna, türkmen milletine muhtuna konsert berip gitdi. Oňa da men şaýat özüm gatnaşdym. Hakykatdan hem bir köpük tölemedik. Ine adamyň bir ýüreginiň päkligini suud edýändat şu ýerde näçe 1000 kilometrlap ýol söküp sagatlap samolotyň üstüne oturup gelip türkmen halkyna, şu ýerde oturan türkmen apşinasyna, diasporasyna muhtuna konsert berip gitmek bu eýýam bir adamyň ýüreginiň arasalygy, päkligi, pul üçin ylgap harpyryp ýörmenligini aňlatýar. Ýene bir bagşy bolsa, şunça ýol söküp geldim diýip halk ýa-ni barjasyn bir gaňryp bir alyp gideýin diýen düşünjeler bar da biziň köp bagşlamazda. Ene toýda dediňizde görýänsiňiz näçe $1000 pul tölemeli bagşylara bolmasa gelenoklarym, gürleşenoklarym seň bilen. Ene şol Pelwan Halmuratowyň meni ana şeýlerek häsiýetlendirýän gaty ýüregi arasy bolan ekeni meni haýran galdym. Şonda menim bir goşgy ýazyp barypdym. Şonu okap berdim. Öz eline de gowşurypdym şo goşgyny. Taňrykasyny aýtmak üçin ýa-ni şunça ýerlere birden ýol söküp gelipdir. Muhtuna da konsert berdi. Ana şoň üçin menim taňrykasyny bir goşgy aýdyp beripdim. Öz ýadan goşgymy. Vatandaşlar innem şu oýnalýan oýunlar barada aýdasym elýär. Ýa-ni prezidentiň ogly 40 ýaşan bolsa, onam ullakan dabara edýän bolsalar, halkyň 2000 töwerekmi, 2000 adamy azatlyga çıkaranlygy barada maglumat var, maglumat geldi. Ondan soň görüşüňiz ýaly inni ogluny prezident edip goýan soň ýollar açmaga mümkin. Olam gaty bolup biläjek zat. Halk ýene de pikir etmek üçin bu ogly gowra eken kakasynyň hem diýip ýene de halkyň susup oturmak üçin edilýän oýunlaryň biri ine azatlyga da çykardy birden benniler diýip olam oýnalýan oýunyň biri inniki çıkarmışıkta beýleki bagşlamadan çıkarmak mümkin. Başga da oturanlar babiliýär. Ine vatandaşlar birazajyk gözüňizi açmaňyz üçin şu zatlar aýdasym geldi. Ýene bir sapar Pelwan Halmuratowa gözüň aýdyň diýen sag boljaňym taňrykasyn şu Amerikada gelip muhtuna konsert berip gidipdiň 2009-njy ýylda. Bolýa sag bolun vatandaşlar, sag oturun.